Yani Türkmenistan'da zulüm var, haksızlık var, idenetlilik var, korrupsiya var, gıygırıyaz. Her birimiz gıygırıyaz. Doğru mu? Doğru. Yani Türkmenistan'da korrupsiya bağ bolsa, Türkmenistan'da idenetlilik bağ bolsa, näme üçin biz yurt daşynda gazanan dollarlarymyzy gara bazarda manada öwürtýäs? Näme üçin? Goşunt goşmalyň da näme üçin biz yurt daşynda gazanan dollarlarymyzy bankda manada öwürdemiz ok? Näme üçin gidip gara bazarda manada öwürtýäs? Näme üçin biz korrupsiýa goşunt goşýas? Ýoksa resmi tarapdan derňän wagty bul jenayat. Gara bazarda dollar alışveriş töwdasyny ýola goýmaklyk bul jenayat. Seniň malyňy, mülküň elinden alyp bilýärler, seni jerime çaresini görüp bilýärler, hatda 2-3 gerek tutulsaň seni türmäge basyp azatlykdan mahrum edip bilýärler. Bul göz görtüle jenayat ýöne. Bir jenayat işini edip otyrsa, göz görtüle. Korrupsiýonlara goşunt goşup otýar. Korrupsiýonlar kim? Kargolar, şirketler ýurtdaşynda, gana Türkiýede şirketler bar. Ýewropadakylar Türkiýe uğradýar, Türkdäkiler Türkmenistany uğradýar. Seni diýen korrupsiýanyň düýbüni dolandyryp oturan Türkiýe bilen Türkmenistanyň içindäki seni diýen dolanjyk siziň hiç biriňiziň dollaryňyz Türkiýeden Türkmenistana samolyotly gitmeýär, Türkiýede galýar. A Türkmenistanyň içindäki ogurlyk dollarlarym biziň öýümizde taksistleriň eli bilen paýlanýar. A biziň paýlanan pullarymyzdan gara bazarlarda ýene şu korrupsiýonlaryň adamlary satyn alýar. Seni diýäňem we şeýdip bizler öz garyp doganlarymyzyň hakyny otýsa, rızkyny otýsa sebäbi meniň doganlarym Türkiýe gitmedik. O görgüller gidýärler, kepek satýarlar, sarun satýarlar, onuň munyň öýünde işleýärler, taçka sürýärler, ýüzärli gaýlap satýarlar, biriniň ýerini agdarýarlar, ýa jaýyna kömek edýärler. Soňra gidip gymmat bahadan egneşik almaly bolýarlar, gymmat bahadan derman almaly bolýarlar. Sebäbi men gara bazarda dollarmy mana döwürýän. Şeýdip azy haritlar gymmatlýa, egneşikler gymmatlýa, ýurt daşyndan dollar bahasyna gelýän her bir haritlar gymmatlýa we şeýdip Türkmenistan içinde bay garip sistemasy düzelýär. Adamlaryň ýardy bay, ýardy garip doganjyklaryň. Kimi günäkarlaýaňyz indi buňa? Kimi günäkarlap bilýäňiz? Ha? Kimi günäkarlap bilýäňiz doganjyklaryň? Mollalar dini wagt etmeýär, aýal gyýlaryň eňneşigini wagt edýär. Dogrymy? Dogry. Siýasatçylar bu zatlary ýola goýjak bolmaýar, oturup diliniň keypini görýär. Çünkü olara bu sistema, bu hökümet bähwitli bolup durýar. Doganjyklaryň sebäbi şu diktatorun saýasynda bir giden guramalar grant kazanyp otýar. Bir giden guramalar grant kazanýar şu diktatorun saýasynda. Bir giden adamlar imitlenip otýar, bir giden adamlar korrupsiýa edip otýar, bir giden adamlar diplom satyn alýar. Bir giden adamlar diplomuny satyn alyp pul berip işe girýär. Bunyň neresi zulüm? Bunyň hemmesi edenetlik doganjyklarym. Pul bersen häkimin gyzyny alyp bolýar o. Pul berip ejem hökümet işgärlerini işden çykardyp bolýar. Uçaska oýuny, gaýyny, arçynlygy hemmesi işden çykardyp bolýar. Ejem adam öldürüp basylman gelip görenler bar. O men öz gözüm bilen gördüm o. Ine ýol etine trawyň 6-njy Winsor Daýhan birleşiginde maşyla adam kakyp öldürüp pul berip öýünde gezip gören adamlar bar. Ya da ýol etine trawyň içindäki biznesmen baýlar adam urýarlar, wagt edýärler. Indi urýanlara özünki öz bir-birini urýarlar bilýän. Ýöne pul berip götüni ýaptyryp berenler kana o. Uçaska oý polis gaý satyn alyp adam urup berenler bar. Ha? Oňa näme diýmeli? Aýdyp biljeňiz barmy o zatlar barada? Iň belki Türkmenistan içindäki resmi siyasi hereketler, telewiziýadan hakyny talap edip oturan adam mana Türkmenistan içinde bir giden TikToker men, blogger men, o azy haritlarmy reklam etdirjekmen diýip böler. Azy harityny reklam etdirmek isleýän bolsaň näme şu telewiziýadan adam çagyrmaýan? Gymmatmy? Ha? Türkmenistanyň halk telewiziýa kanalyna meniň haritymy reklam edip beriň diýseňiz näme edip berjek? Diýýärlermi? Ýa gymmat bahadan pul soraýarlarmy? Berýän zatlarama ýok. Berýän zatlarama ýok. Telewiziýa kanallary işletmeýäňiz, gazetler, jurnallardan talap etmeýäňiz, emma Maral Durdiýowadan talap etýäňiz, Kerim Halydan talap etýäňiz we şoňa meňzeş bir sunat işgärlerinden we şoňa meňzeş adamlardan hak we hukuk talap etýäňiz, emma öyle näme üçin telewiziýalardan talap etmeýäňiz? We şu welaýatyň içinde bolýan TV hadisalary we şoňa meňzeş zatlary näme üçin telewiziýada görkezmeýär? Köp kişide internet barmy? Ha? Köp kişide Wi-Fi barmy? Köp kişide internet almana pul barmy? Her kimiň öýünde telewiziýasy bar. Emma bu telewiziýalary berýän zat ýok, sadagasy boldumy? Näme üçin talap etmeýäňiz? Näme üçin bu zatlar barada video çekmeýäňiz? Näme üçin video çekmeýäňiz? Şu wagtda bir görgene bir giden gyzlar çykypdyr ekeni. Bir giden gyzlar Iranyň maglumatyny berip otýarlar, Hytaýyň maglumatyny beren olup otýarlar, Türkiýanyň maglumatyny beren olup otýarlar. Biz bilen izdiwaç edip oýnap otýarlar, bar, oýnap otýarlar, o bizim üstümizden gülýärler, gözüňize getip görüň. Bizim üstümizden gülüp otýarlar. Köpsem türkmen däl doganjyklaryň bar. Öyle bir suçun yalıp Türkmençe görülýärler. Gözüňize getip gör Türkmenistanyň resmi habar berýän kanallary diýip ýazyp goýýarlar. Atlaryň Hudaý uranlary bar asyň. Seni diýen doganjyklaryň. Emma telewiziýada näme üçin halka şolar ýalyp maglumat bermeýär? Akel aýdal TikTok bolmady, YouTube bolmady, internet döredipdirler bar. TikTok'u Hytaý döretdi, YouTube'u Amerika döretdi. Bu Facebook, Instagram zadyň internet açyş edip döredipdirler eken şu internet diýen zady. Bolmasa telewiziýada diňe şol Cemal Sapar, Gödör Şaglywan diňle geçerdik.
Näme üçin talap etmeýäňiz? Näme üçin video çekmeýäňiz? Şu zatlaryň işlemekli barada telewizionyanyň, gazetler, jurnalyň, bu Türkmenistanyň içindäki 4 sanyk syýasy parça bar, o 4 sany resmi görnüşinde. Köpsüne men soraw berýän da, o Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet diýýäňiz. Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet bolsa, hana bunyň syýasy parçasy, hana bunyň bir nemesi, meclisi nerede, meclis toplantylary nerede, bu syýasy parçalaryň hereketleri nerede, haýsy biriňiz gördüňiz resmi syýasy parçalaryň telewizionyada çykyş edip bereni? Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet bolsa, bunu sen suwd etmeli. Sen syýasy parçalary görkezmeli, sen jurnalistleri görkezmeli, sen bularyň edaralaryny, ofislaryny görkezmeli. Ana bunu suwd ediň Türkmenistan demokratik dünýäwi döwletdigini. Hatda iň bärkisi hökümeti aýyrmak üçin çağırış edýänleriň çağırışı bilen näme düşünükdir o. Üýüşip çağırış edip oturýarlar, aýyň ýetine aýaga galmaly diýip oturýarlar. Birisi gelýärde hemmemiz aýaga galyp haýyş edeli diýär. Birisi gelýärde hemmemiz aýaga galyp bu hökümeti aýyrmaly diýär. Birisi gelip näme diýär? Prezidentden haýyş etmeli diýär. Ýagny bularyň çağırışlary amala dogry düzgün many bermeýär. Hatda bir-birini goldamaýarlar. Bir-birini goldamaýarlar, bir-biriniň sözüne anamy bile ýok bular, özlerine anamy ýok. Özleri anamy bolmasaň, bir-biriniň çağırışlaryny goldamaýarlar, püstüne video bile çekmeýärler, isad etmeýärler. Bilen hep jogapkärçilik üstüne almak islemeýärler da. Jogapkärçilik hiç kim üstüne alyp bilmeýär. Şonuň üçin hökümete garşy görüşenlerinden bir-birine garşy görüşenlerini gowurýarlar, bir-birini sökmäni gowurýarlar, kemsitmäni gowurýarlar. Bir-birini yamanlamany gowurýarlar, bir-birini duzaga çekýärler özleri amara. Odan bu şekilde duzaga çekýärler. Sebäbi dogonjuklar motorda pikir edip görün. Derne gaçjak diýen wagtlary halka ýüzlenme etdilermi? Biz derne gaçmak isleýär. Siz bize golda berjek misiniz diýip ses berişi ulan etdilermi? Ýa ses berişikde näme halk kömek etjek diýip bir köp kişi golda berdimi? Nädip boldy? Derne gaçanlarynda soramýarlar. Hukuk goragy edara açanda soramýarlar. Ýa-da bu hukuk goragylara hyzmat edip başlan döwürleri halkdan soramýarlar. Orda men şol geldi Kariz we hyzmat etjek, ýa-da Anadolu Hajiýew hyzmat etjek, ýa Murat Gurbanow hyzmat etjek diýip hiç birisi halkdan soramýar. Dogrymy? Dogry. Emma näme üçin kyn güne düşen wagtlary, agyrlar bişen wagtlary çykyp halka bu zatlary görüren bolýarlar. Why ana eýtdiler. Why mana beýtdiler. Emma ben bir ýyllap hyzmat edip gezdiler. Gizlince informasiýa berip gezdiler. Her bir efirleri kontrol edip oturdular, komentar ýazyp oturdular. Geldi Kariz näde maglumat toplaýar? Adam giýje ýatýar, adam ýaşuly. Şolaryň üstünden anyklar. Aýaly erkeğe urkoçusy habar berip durýar. Jaňa diýerler, "Ay dün efirde sana plan zat diýdi." Efirini kaýd edýärler, neme görüntüsini alýarlar. Şolary hyzmat edip gezdiler şunça ýyllap. Näçe ýyllap hyzmat etdiler, bugün gün çykdylar da topa tutdular bilýärmi? Yaman aferistey bular var. Kime gadaklaýsyň dawaňyz jenjeliňiz? O ekende ýok, dikende ýok, söwüşinde biz bolmaly, biz bulara golda bermelimi? Günüňizden aňyryp gitdim, o türkmençe bile gepläp bilmeýär, türkmeni hormatyňyz bile ýok. O köpüňiz türkmen bile däl, o türkmen bile däl köpüňiz. Türkmençe gurläp bilmeýäňiz, türkmen däl, türkmen milletine, diline, däpdesturyna, medeniýetine, dinine hormat bile goýmaýaňyz, goýjak bile bolmaýaňyz. O Türkmenistanda näçe ýyl ýaşadyňyz, türkmençe geplemäni bile öwrenmediňiz. O Türkmenin diline hormat goýmaýaňyz, dinine hormat goýmaýaňyz, däpdesturyna hormat goýmaýaňyz, milletine hormat goýmaýaňyz, hiç bir zadyna hormat goýmaýaňyz we özüňiziň kimligiňizi bile gizleýäňiz, öz milletiňizi aýdyp bilmeýäňiz, öz milletiňiziň adyny bermäne gorkaňyz. Bu derejede näme üçin özüňizi gizleýäňiz? Hudaý uranlar. Samsyk görýäňiz o bilýärmi? Ay bular çopan. O bular oğlarda, çet yerlerde, çöllerde, yenilerde, dağlıklarda yaşattılar da orada. Çöllüklerde kimisi traktorist oldu, kimisi dayıkançılık etti, kimisi kavun var, kimisi çopan oldu, yeni verse falan filan oldu. Bu gurgullar nämäni bilýär diýäňizmi? Näme diýsek ananlar bular ýyzyňyza düşer bular diýär, dogrydan. Ýyzyňyza düşen däldir, ana görýänsiňiz bular. Şunu deňiz kimse dip gezdiňiz bara türkmenler eyle, türkmenler beýle, türkmenler eyle, türkmenler beýle dip agzyňyza geleni diýdiňiz bara. Her zat diýdiňiz. Ýöne bugünkü gün näme boldy? Dilinizi ýutdyňyz bara. Näme üçin dilinizi ýutdyňyz? Sebäbi siziň köpüňiz türkmen däl. Türkmen däl, türkmençe bile gepläp bilmeýäňiz. Hatda çağlaňyz bile türkmençe düşünen o. Köpüňizde Türkmenistanyň pasporty bile ýok, o Türkmenistanyň watandaşy bile däl. Sen ediň dogonjuklarym. Türkmenistanyň watandaşy däl, türkmen däl, musulman däl, emma biziň hakymyzda hukukymyzy gorajakmyşlar. Biz üçin görüşjekmişler bara. O samsyk türkmenler bardyr, bizler ýeňkämizden şöyle ýandirsa. Siziň oýnuňyza geljek adamlar bardyr ha. Şolar ýaly dogonjuklarym, huşgar bolun, häzir bolun. Şuň gün köpeldi, her kim özüne men türkmen diýär. Türkmenler özüne men türkmen diýmeýär, hatda özüniň türkmenliginden gezilýärler bilýärmi ýöne? Şuň gün erkeği urkoçusy özüni türkmen görkezip elinde bar edip oturýar şu.
Ýarysy biziň däpde sorumyzy, medeniýetimizi bozup oturýar. Özüni türkmen görkezip, türkmen atlaryny goýýarlar platformalarynda da. Türkmeniň däpde soruny, medeniýetini, dilini külni sogurup oturýar. Yine birisi men türkmen dip şolar ýaly bir zat edip oturýar. Yine birisi men türkmen dip şolar ýaly bir zat edip oturýar. Gara türkmençiligi we türkmene öýle bir saldary bar. Basyş var şu wagt bilýän, aýak aldyna basyş var o. Aýak aldyna basyş var bilen her tarapdan dinine, diline, medeniýetine, däpde soruny her bir zatyna basyş var. Bilýänmi? Çünki düzülen sistemi, plan, proje bozuldy. Bilýänmi? Düzülen bir sistemi bardy, bu pytrady, bozuldy şu wagt. Bilýän sebäbi adamlar tanıýar. Türkmençe gürläp çykyş edýän Parsanam tanıýarlar, Ermenisinem tanıýarlar, Siganam tanıýarlar, Lezginam tanıýarlar, Tatynam tanıýarlar, Tatarnam tanıýarlar, Berbersinem tanıýarlar, Bulucunam tanıýarlar, Orsunam tanıýarlar, hemmesinam tanıýarlar. Yakutlar bar. Bak, bizde Yakutlar bar, aýalgylar çykyş edip başladylar TikTokda ýarym ýalaňa çöp. Yakutlar bar, Koreyliler bar bizde. Ýaman köp zatlar bar. Bular hem çykyp başladylar şu wagt TikTokda. Çünki plan, proje bozuldy doganjyk görün. Plan projeydi çym pytrak boldy. Dini aklyňyza ulanmaklyk galdy doganjyk görün. Sizin mollalar gipnoda saklaýar. Sizin siýasatçylar gipnoda saklaýar. Sizin içiňizde bildirgesiz bir şekilde gorku salynýar. Sizi bildirgesiz bir şekilde siýasatdan gorkudýarlar. Bildirgesiz bir şekilde içiňizde gorku salýarlar. Sizleri gipnozlap, sizleri özüne tabin edýärler, bilýänmi? Sizin beýniňizi oglamak isleýärler. Şonuň üçin aklyňyza ulanyň doganjyk görün. Eger de sen özüňe musulman diýän bolsaň, eger de sen alhamdulillah men Allaha iman etdim diýän bolsaň, bir naçar, bir aýal maşgala kömek edin diýip ýalwaran wagty Allah kömek etsin diýip komentar ýazma. Eger ýazýan bolsaň, sen munafyksyň, sen müşriksin, sen diniňden çykansyň doganjygym bar. Bunun hiç bir ýerinde musulmançylyk ýok. Sen näme üçin islam dinini kabul etdiň? Sen näme üçin özüňe musulman diýen? Sen näme üçin alhamdulillah men Allaha iman etdim diýen? Eger bu sözi diýen bolsaň, özüň ýalyk musulman bir garip, naçar, bir aýal maşgala yüzlenip ýalwaryp haýyş eden wagty Allah kömek etsin diýip komentar ýazmajaksyň. Utanjaksyň o. Özüň kömek edip bilýän wagtyň kömek etmeklikden geçen Allaha tawşyrýan bolsaň, her bir adam Allah etmeli diýip düşünýän bolsaň, sen namarsyň, sen nankörsüň, sen musulman dälsiň doganjyk. Sen bilem o haýsy mollanyň gipnozunda ýaşapýaň. Kimin inancı bilen ýaşaýan? Haýsy kitapda okudyň, olam belli däl. Şu wagt mollalara sen etdiňizmi? Mollalara sen etip görüň, mollalara. Şu mollalaryň wagt nesihatyna. Mollalar ejide ganym. Erkekler ejide ganym. Hemmesi biziň aýalgylarymyza düşman. Sen edýäňizmi? Mollalar bizleriň aýalgylarymyza ahlakdan, edepden, tertipden wagt edýärler, dogrymy? Erkeklerimiz hem şonlaly. Aýalgylara garşy video çekýärler, dogry dälmi? Hatta bu bayramçılıklar barada her bir zady harama çevirdiler bilem. Her bir zady haram diýdiler o. Gözüňe getirip ýoksa Kur'an-ı Kerimde ayet bar o. Kur'an-ı Kerimde ayet bar, her bir zady haram, Allahyň haram etmedik zatlaryny haram diýmän diýip Kur'anda ayet bar. Ýöne bular hemme zady haram diýýärler o gözüňe getirip görün. Tawba etdim bana. Yani halk üçin hemme zat haram. Emma hökümet edarasynda işleyen polis bolsun, häkim, minister, prezident bolsun, olar üçin halal. Olara wagt nesihat geçerli däl. Signet görüş mollalara. Şu mollalaryň edýän wagtlary, nesihatlary we haram diýip görkezýän zatlary hökümet işgärlerine geçerli däl we olara baglanşykly däl. Diňe ejide ganym da garyp halka geçerli, ýöneköy watandaşlara geçerli. Dogry, dogry. Kanunam şondaly. Yani mollalara garşy çykyş edýän adamlar bar ya, mollalara garşy çykyş edýän adamlar hem diňe hökümete degişli däl, hiç bir zat bilýär. Diňe garamaýaklara degişli. Esasan hem aýalgylarına degişli. Aýalgylarymyza başarsalar araplaryň şu köýnegini ýedirmek isleýärler, parslaryň ýeýän köýnegini ýedirmek isleýärler. Ýagny başga bir milletiň däpde suwuny, medeniýetini türkmenlere boyun etmek isleýärler, bilýäňizmi? We bular diniň emri diýmek isleýärler o. Diniň emri diýýärler gözüňe getirip. Orada näme üçin beýle bolýar? Sebäbi biz okumaýas, bilmeýäs da soň bu men molla, men soňky diýip görürler, bizleri aldyarlar, erteki gurrun berýärler. O gözüňe getirip, şularyň paýlaşan dualaryndan, tumorlaryndan häzir bolun. O ämin diýip ýazýaňyz köpüňiz arapça ýazyp goýýar. Arapça ýazyp goýýar, siz okap bilmeýäňiz ämin diýip komentar ýazýaňyz. Balbesler olar ýalak etmäň o. Sebäbi men bularyň arapça ýazyp goýýan zatlaryny okaýan da o. O taýda dinimizde gawat gelmeýän dualar paýlaşýarlar. Dinimizde gawat gelmeýän dualar paýlaşýarlar o. Sebäbi bularyň köpüsi arapça, parsça garýarlar. Onuň sizin köpüňiz okap bile bilmeýäňiz. Okap bile bilmeýäňiz, doňjyk görün bilýärmi? Olar öyle o çylşyrymly sözler, çylşyrymly aýatlar, dualar ulanýarlar. Gözüňe getirip görün we diýärler ki, şu duany her gün okan diýärler. Namazdan soňra okan diýärler. Käwat oturan wagtyňyz okan, siz baýarsyňyz, baý bolarsyňyz diýe. Emma özleri bitin şänik ýalyk bolup TikTokda oturýarlar bilýärmi? Özleri gedaýa görüň, okmy? Özleri aç.
Olar ýalyk doga, tumor, olar ýalyk nemeler, o seni baý edýän bolsa, baý saklaýan bolsa bitin şänik ýaly edip oturmazdyňyz bara. Halktan geljek pullary gözdiki oturmazdyňyz, baý bolardyňyz, özüňiz görkezerdiňiz, garyp gasarlary doýurardyňyz bara, ağaçyň garyny doýurardyňyz, garyby geyindirerdiňiz, ýetime howandar bolardyňyz, bir ilmli bilimli bolar ýalyk okadardyňyz bara, öýle iş bilerdiňiz bara, görgüsi ýamanlar bara, özüňiz kül üstünde oturýyňyz, köňüňiz kapdagynda gedipdiňiz bilen, ýalançy bir gaýratlar bilen. Goňşuňyza haýryňyz diýýärmi, o käbagat öýüňizden çykyp bir goňşuluňyza aýlanyň bir sadaka beriň bir adajyk bar, öňe gelen sadakany ip ýatmanda ho. Bizler bir wagtlar owada goşga aýdýardyk. Sadakadan semrän garrylar, sakalna ýağ çalyp toýdan toýa giden garrylar diýýärdik. Ak düňçüň içinde pul bolmasa gaýdyp sadakana gelmeýän garrylar diýýärdik. Biz söýükýärdik bara. Bizler biziň owamyzda da bar, çünki biz hem gurbany edýärdik, sadaka etýärdik. Bir giden ýaşlylar gelýärdi, sakalny sallap bara bilýän sadakadan semrän garrylar. Palaw berseň diýişim ýok diýip çorwy içip gidýän garrylar diýýärdik. Siziň kelleňize süp bilen urmaly diýýärdik bilýän. Hudaý saklasynlar, ýylyň günüň derdine yaramadyk adamlar, dogan garandaşynyň derdine derman bolmadyk adamlar bugünkü gün özlerini moludur sopy görkezýärler, hökümeti taryp edip halka bolsa hemme zatdan haramlykdan bahs edýärler. Sapatyňyz başyňyza ýygyň ara, sakalyňyz başyňyza ýygyň siziň ara. Hemme zady sünnet diýdiler, hemme zady farz diýdiler, şeýdip her bir zadyň işini gördüler. Öý, siz türkmençiligiň nämeligini bilýäňizmi? Ha? Bilýäňizmi? Siz öz taryhyňyzy bilýäňizmi? Geçmişiňizi bilýäňizmi? Näde türkmen kim bolan taryhyny zadyny bilýäňizmi? Bu geçmişiňizi ata-baba bolanyňyzy bilýäňizmi? Bilýän men düşünýän bilen Stalin döwründe külüňizi sowurdular bilýänmi? Aslında hemmemiziň külümizi sowurdular. A diýeni atywa gitdiler, süwre sürgünat gitdiler bara. Ana Lewat welaýatynyň içindäki dini wagt edýän ärsary türkmenler bolsa, sary türkmenler bolsun, Lewat welaýatynyň içindäki adip agzyny açan türkmenler näme etdiler? Kazyollar eli bilen ýok etdiler. Şo kazyollar kim? Türkmenistanyň içindäki Orsun KGB sistemasyna hyzmat edenler kim näme şolar ýokdur diýýärmi? Häzir emma 5 welaýatyň içinde ýaşaýarlar. Bir wagtlar SSR'in KGB sistemasyna hyzmat eden adamlar, gizlinçi adamlary, kim hökümete garşy bolsa, kim siýasatçy bolsa, kim dindar bolsa, kim dini wagt edýän bolsa, bolary şo SSR'in KGB sistemasyna habar berýän adamlar her biriniň adyny, familiýany bar arhivde. Şol adamlar şu wagt kime hyzmat edýärler? Şu hökümete hyzmat edýärler. Indi o Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärlerine hyzmat edýärler. Indi o Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärlerine hyzmat edýärler. Şolar 5 welaýatda ýaşaýarlar. 5 welaýatyň welaýat merkezlerinde, şäher merkezlerinde, etrap merkezlerinde, owa merkezlerinde ýaşaýarlar şol adamlar. Biziň içimizde gedip böler, biziň aramyzda gedip böler, gülüşip degişip bizler bilen dost dogan bolup böler.